Arzuň näme? Hemmämizin arzuwlary bar. Ýöne senden soraýan. Eşitjäňmi? Arzuwlaryň näme? Kelläňe bir zatlar geldimi? Edil gözüň öňüne. Gawy universitet. Uly sportsmen. Bütün dünýäni gezmek. Iň bir tanymal bloger bolmak. Sen pikiriňçe arzuwlaryň hakykaty öwürlermi? Ähli kişiň aýtyp biläjek zady. Emma özüne ynamyň bolmasa başga kim sana ynansa? Özüňe ynanmak saýlagy özüňe şans goý. Çünki arzuwlaryny amala aşyrmagyň ýeketäk ýoly özüňe ynanmakdan geçýändir. Töwerеңdäkilerin pikirlerini soramak beset. Çünki sen arzuwlaryny edil sen ýaly görüp bilmezler. Belki de senin ynanýan zadyň ananan oklar. Ýöne bu etmek isleýän zadyň mümkin bolmajagyny görkezýär. Belki de sen amala aşyrmak isleýän zadyň arzuwuny hem etip bilmejek derejede gorkokdurlar. Ýöne bu etmek isleýän zadyň mümkin bolmajagyny görkezýär. Etmek isleýän ähli zadyň mümkin.